video stop loss var da stop loss näme? Marketin düşüş döwründe alan monetamyzyň bahasynyň pese gaýtmasy. Ýagny ziýany duzur diýmek. Bu stop loss Binance birjasy üstünde nähilek ulanýas. Bärde şonu şu taýda alış satış diýen ýerinde şu taýdan sell ve şu funksiyada limit market şu taýda stop limit saýlaýas. Muny näde goýýas? BNB'nin bahasy, mesela BNB'de biz stop loss koyacak olsak diyelim şu bahadan aldım ve bunun bahasy aşağı gaýdaýan ýagdaýynda biz şunu stop loss'u näde goýýas? Şu taýyk mesela men alış bahamdan diyelim şu an 557'den aldım ve bu buradan düşük gaýdaýan ýagdaýynda aşağı diyelim 545'e buradan gelaýan ýagdaýynda men şunu satjak. Ýöne bärigem näme ýazýan? Bu bahada elde 545 bilen 540 arasında sat diyen mesela. Näme üçin? Çünkü düşüş ýagdaýynda şu tahtada satjak BNB'lemizin 545'e hemmesini alıcı tapılmamış. Şoň üçin 545 ile 540 arasında sat diýäs. Has alıcı tapılar ýalan sat dolar ýaly. Şoň üçin aşagdan bärde näçe prosentin satjak bolsak, stop loss etjek bolsak, bärden şonu goýup sonunda sell diýäs. Boldy stop loss şonda goýan bolýas.